Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howannarlygy metäç çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň müdiretiniň nowatdaky geçirilen mejlisinde Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howannarlygy metäç çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasyndan Türkmenistanyň Saglyk Goraýş we Derman Senaty ministrligine howannarlygy metäç çağalara keseli anyklaýyş bejeriş işlerini geçirmek bilen bagly sarp ediş serişdelerini satyn almak üçin gahrman arkadamyzyň 200 000 Amerikan dollaryny gaznanyň pul serişdeleriniň hasabyna tölemek boýunça resmi nama gol çekmekle münasibetli hoşallyk masady geçirildi. Dawaraly masadyň dowamyny Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk masadynyň başlygy hormatly Ilýas Ulsey gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygynda Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howannarlygy metäç çağalara himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gaznasynyň müdiretiniň ýylyň dowamyna ýerini ýitiren işleriniň jemlerine bagyşlanan mejlisinde garalan meseleleň ähmeti barada gurrun edildi. Belenirşi ýaly gahrman arkadamyzyň we arkadagy gahrman serdarymyzyň ýygydarly tagalarlar netijesinde gazna tarapyndan asyrly we sahawatly işleň ençemesi amala aşyryldy. Bular barada aýtmak bilen masada gatnaşyjylar degişli uğurda amala aşylan işleri üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Masada gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.